Goňşy näme boldy? Goňşy. Hä? Goňşy. Hä, näme boldy? Meň-ä indi gaharym şuňa geldi. Näme boldy gaharyň? Öňem sen şony haýkyş edip sakladyň. Indi meni adam saklap bilmez. Aňyrky goňşa barjak. Aňyrky goňşa barjak-da, göni aýtjak. Näme diýip? Gije-gündiz arlary, balarlary meň mellegimde oň. Hä. Soňky döwür şu gaharlanýaň welin gaharlansaň tiz garrarsyň Çary goňşy. Garrajagym garradym ol arlardan ýaňa men. Ýo arydyr-da hyzzyldap beýläk geçer beýläk geçer. Hä hyzzyldap diý. Hyzz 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 başga işe elle girenok al. Käwagtam çak goýberýä. Arydyr-da çaksa gaýtam. O çagalar çykman öýden çykmana zar bolda. Ýo ary diýen ary bilen aryň gaharyny getirseň kowalap öýüňden çykaranok ol. Arada menem şon ýaly boldum bir gezek. Ýöne sen ary üçin goňşulaň göwnüne degip ýörme-dä. Beýlemi? Ýer alma, goňşy al diýipdirler. Ary üçin bir dawalaşyp ýörme-dä. Onnoňam arydyr-da. Suw dökseň geler ol aňry bäri. Ýok. Hä. Ol bir zada gaharym gelýär-ow. Nämä gaharyň gelýär? Ol oň arylar-a meň mellegimde gezmeli. Hawa. Men mellejigimi çürtüp-çürtüp baljagazlaryny äkitmeli. Hawa. Hä. Bizem balsyz oturmalymy? Ol her ýylyň dowamynda bir gezek bal alanda äkelýär-ä. Geçen gezegem bir käse eltdim diýdi al size. Bir käsemi? Hawa. Bir käseden bal bolýarmy? Ýo, ary olaňky-da bary bir ary olaň öz bal tutan balygyny ýalar diýýär-dä. Ber, sogaňşyň tarapyny tutan bolup. Siziň, siziň mellegiňize o arylar baranok-da. Onda eýle bolsa bar-a, oýle bolsa, şolaň arylarynyň hemmesini sen mellegiňize sür. Ýo, sen ary bile gürleşip bolýan bolsaň, geçir, geçir, geçir. Göçür. Ýöne goňşy aralykda bir ary üçin. Goňşy bilen gürleşjek men. Çitenek etjek. Borla bir şu Sim çekjek ara. Şu goňşy. Şu arylary geçmez ýaly. Borla gaharlanmasana bir gaharlanma. Ondan-a düýn bir ekin depip ýördüň, ýer agdaryp ýördüň welin. Aryly gürrüň goýsana bir goňşy aralykda ary diýdiň, pary diýdiň, aý suw dökülipdir diýdiň. Goňşy aralykda seňki-meňki diýen zat bolmaz-a bir. Ýene sen köşeşdiräýäň-dä. Ýogsa maňa göni barýadym men. Ýo, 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 goňşy diýen zat bile elmydama dogan ýaly. Düýnden bäri baraýyn diýip otyryn. Ary bilenem gürleşerin, goňşy bilenem gürleşerin men. Siziň ekiniňize geçmez ýaly, siziň gülüňiziň balyny almaz ýaly ederin men ony. Aý, sag bol goňşy. Arkaýyn bol, giň bol. Özüňiziňkä geçiräý şony. Şeýderin. Şu ekinli gürrüň näme boldy? Ýer depip ýördüň-ä düýn. Dyndyňmy şony? Wah, näme bolany bar ola. Näme boldy? Görüpsiň-ow. Ýer depip ýördüm düýn. Gara der bolup-a ýer depýärdiň sen. Hä, aýyk görüpsiň. Näme boldy? Näme diýsene? Hä? Saňa ýalan, maňa çyn. Hawa. Şu mellek depip ýördüm welin, öňümden ýalpyldap bir teňňe çykdy. Humuň üstünden barandyr-ow be. Ine. Hawa. Bir ädim agdardym ony, ýene teňňe. Ýene teňňe, ýene teňňe, ýene teňňe. Humuň üstünden bardyňmy? Bir goşagyş bolaýypdyr. Teňňe. Hä, ana bildiň. Size-de aýtmajak bolýan, hiç kime-de bildirmejek bolýan. Hawa. Nädersiň ana, bir sagatda bir mellek agdaryp çykaýsam. Tutuş. Tas bize geçen ekeniň-dä onda, hä? Size geçemde bildim-ä. Näme boldy? Humuň üstünden barypsyň ekeniňmi? Humuň üstünden barmandyr ekenim. Hawa. Jübim ýyrtyk ekeni. Hä, beýle bolsa hiç-de menem humuň üstünden bartyňmykaň diýdim goňşy. Teňňeler gaçypdyr. Gaýtam ýarysy gidipdirem. Agdarylan ýeri. Hä, jübiň deşik eken-dä. Ýa ýyrtyk ekenmi ol? Deşik. Ýyrtyk bilen deşik tapawudy näme? Umuman gaçypdyr-da şol. Gaçypdyr-da. Borla goňşy gaharlanmasaň bir humuň üstünden bar, barma. Mellegiň giň-ä seň, ekin ek. Goňşularla agzybirje bol. Şuňa zat düşündirjek bolmaýyn-aý men gideýinmi? Şun ýaly goňşy aralykda aňry-bäri otur diýip, on ýaly zat bolmaýar-a goňşyň bilen näçe agzybir bolsaň şonça yrsgalyň döwletiň kän bolýar men gowusy goňşyň aýalynyň ýanyna baryp bir gök çaý süzeýin-de gyz. DVD we CD Lider kompakt diskleri indi Türkmenistanyň bazarlarynda. Ýokary hilli şekilden hem-de ses derejesiniň arassalygyndan lezzet alyň. Welaýat salgylarymyz, Mary şäheri, Merw söwda merkezi, Merw foto. Telefon belgisi, 868 67 67 nol bir. Lebap welaýatynyň Atamyrat şäheriniň Seýitnazar Seýidi köçesindäki Serpaý dükany. Telefon belgisi, 866 06 96 22. Lider, ýokary hil we ygtybarlylyk.